Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy taraf yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayýar. Balkan welaýatyna iş taparny bolmagynyň çäklerini şuwun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna, daýhan hojuluklarına alınıp barýan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Erteger bilen Mehriban arkadağımız dik uçurdu. Balkan vilayatynyň Bereket tarapynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän Akin meýdanlarynyň ýanyna geldi. Bu ýerde döwlet başlarymyz mehirli garşylandy. Hormatly prezidentimiz Gallaç kärineçi Tagan Nurdy Bayramguliýewiň ekin meýdanyny tarap ýöredi. Ýolgary döwlet başlarymyz Aşgabat Türkmenbaşy halkara ähmiýetli awtomobil ýoluny, ýol ýakalarynyň awadançyk derejesini sinledi. Döwlet başlarymyz bu ýoluň hil we ulanış derejesiniň ulak möhletliğin käýfiýetde bolmagy bilen baglanyşly meseleleri ýerlikderli gözegçilikde saklamak babatda degişli ýol başlary bir näçe tarşyklar berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan okgunly ösürmegi, wilayatlaryň owagyjylyk we senagat düzümleriniň işiniň kämilleşdirmegi, ýerlerde öňünçi kuwatlyklarynyň berkidilmegi möhüm ugur hökümine kefiýetlenildi. Şonlukda ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň iýlikderli ýokarlandyrylmagyna, halkymyzyň öňünçilikli işlemek we oňoýly din jalyş üçin zerur şertleriň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlekem bir ýerlerde ekrançylygyň dürli görnüşleri ösürilip ýetirilýär. Bu görnüşler ýurdumyzyň ähli günjeklerini awadançylygyň, halkymyzyň bagtyarlyk derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen giňmeçli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýänligini äşkär edýär. Ekin meýdanyna Gallaçy kärineçi Tagan Nurdy Bayramguliýew hormatly prezidentimizi bu ýysyň bilen garşylady. Assalamu alaikum. Edi arkadaşım. Balkan welaýatynyň bereket etrawyna hoş geldiňiz. Edi arkadaşım. Men bereket etrawynyň Türkmenistan daýhan merkeziniň kärendisti Bayramguliýew Tagan Nurdy. Edi arkadaşım. Sizde ýerden bol hasyl almak üçin ähli rüşetleri döretip berýärdiňiz. Edi arkadaşım. Men kärendiýerim 17 hektaryny akboda ekip bol hasyl ýetişdirdim. Edi arkadaşım. Netip bolsa şüýül, her hektaryny 40-45 sentner hasyl almagy garaşýar. Edi arkadaşım. Biz üçin etýän aladaňyny köp sag bolsun aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak. Durmuşda alyp barýan işleriniz elmedami arawajasyn. Kärinesi daýhan hormatly prezidentimizi özüniň kärini ýerine garşylaýanyny ören şatlygyny aýdyp, bu wakanyň özü we tutuş maşgalasy üçin bilinç mertebedigini belledi. Döwlet başlarymyz daýhanyň işi, kärini ýeriniň meýdany, buğdaýyň hasyllyk derejesinde dürülýän şertler bilen gyzyklandy. Kärineçi özüniň 40 ýyl goly wagt bäri daýhançylyk edýänligini, bu ýerde 17 hektar kärini ýeriniň bardygyny, onu buğdaýyň bereket görnüşini üstürüp ýetişdirenligini, häzir bolsa bu ýeriň her hektarynyň 40-45 sentner hasyla garaşýanyny gurrun berdi. Belenşäli wilayatyň kärineçilerine döwlet tarapyndan zerur bolan ähli kömek golluklar berilýär. Suw, dökün, ýokary hilli tohumlar bilen üpçünçiligiň derejesi bar aýdyp, Gallaçy daýhan ýokary öňüçilikli kuwatly tehnikalarym güýjünden netijeli peýdalanmak babatda ähli zerur şertleriň dürülýänini belledi we munyň üçin arkadaş prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşarlyk sözlerini aýtdy. Töhütdeşiň başyna hormatly prezidentimiz daýhançylyga akbalyny baglanan adamlaryň halal ähmetiň hüzürini görüp ýaşamak ugrunda döwlet tarapyndan ähli zerur şertleriň iýlikderli dürüljekdigini aýtdy. Mehriban arkadağımyň belleşýäli halal ähmet arskal bereketiň gözbaşy. Durmuşyň arawaçlygynyň, maşgalanyň awadançylygynyň, şeýlekem nesil terbiýesiniň ähmete baglylygyny köp asarlaryň durmuş tejribesi subut etdi diýip hormatly prezidentimiz belledi. Halkymyzyň halal ähmet ýörelgesi daýhançylyk täpleri bilen baglydyr. Ömrüň manysynyň, durmuşyň şatlygynyň ene ýere, ýyl güne hyzmat etmekdigine düşünýän adam döwlet tapýanlar. Aýdylan gymmatly maksatlar ügüt ünlüler üçin hoşarlyk bildirip, Gallaçy daýhan Mehriban arkadağymyzdan goroga ak pata bermegini haýyş etdi. Ya bismillah. Hormatly prezidentimiz Gallaçy kärineçe bereketli hasyl almagyny arzu edip, buğdaý ýaryna geçmäge garaşyp duran kombaýnçylaryň ýanyna bardy. Salamu alaikum arkadaşlar, hoş geldiniz Balkan vilayatyna. Şaq adam mutlu olsun. Men Balkan vilayatynyň tehin kılma deçki arxanasynyň mexanizatori Tokyel Gurban berdi.
Hormatly arkadaşım, sizin janıňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. İýil ýurt üçin tutýan her bir işiňizde rewaçlyk, üstünlük arzu etýän hormatly arkadaşym, janyňyz sag bolsun. Soňra mehriban arkadagymyz kuwatly John Deere kysymly kombaýna minip, ony herekete girdi. Bilşimi diýäli, Owetanagy toplumynyň maddi enzamlyň binýadynyň puwtulandyrylmagy, hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen amala aşyrylýan owagyjylygyny özgertmegiň esasy ugurlarynyň biridir. Şonuň netijesinde owagyjylyk puwdugynyň teňki binýadyny meşhur daşa ýurt öňüm öňürjiläriniň John Deere klass kompaniýalarynyň iň täze we ýokary öňürjilikli döwrewak teňkalary hem-de enzamlary tutýar. Döwletimiz innovasiýon esasy inженер teňki üpçünçilik meselelerini çözüp, iň kämil teňkalary satyn almak bilen öňümleriň öňdürilýän möçlerini durnukla artdyrmak, şol sanyna meýdan işlerini amatly möhletlerde we ýokary hili geçirmeň hasabyna artdyrmak üçin ähli şertler döredýär. Mehriban arkadagymyz ulanýan teňkalaryň daýhanlar üçin uly kömekçidigini hem-de olaryň zähmet öňürjiligini ýokarlandyrmaga ýardam edýänini belledi. Soňra kombaýnçy mehriban arkadagymyzyň özüň dolandyryp, oraga ak pata beren kombaýna asyrly däwe eýrip alazy daňdy. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşım, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Her bir tutýan işleňde rewaçlyk, üstünlük arzu etýän, bereket etrana gelip kalkandyrdyň, sag bolun taňry. Hormatly prezidentimiz gallar ogynyň mukaddesligini aýdyp, bu sowaply işiň mehriban topragy, ýygy watanymyza bereket bolşygyny döredýän daýhanlara, zähmetkeş halkymyzyň alyp barýan asyrly işlerine bolan buýsanjyny artdyrýanyny belledi. Çünki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe amal bolýan asyrly işler ýurdumyzyň okgunly ötüşiniň beýanyny öwrülýär. Döwlet başdanymyz ýokary öňürjilikli häzirki zaman klass we John Deere kombaýnlarynyň urum geçiren meýdanlarynyň arasyndadygyny, däňäni ýetkizip ýygnamakda ýokary derejedigini hem-de bu teňkalaryň ýerli toprak kowa şertlerine laýyk gelýänini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ekrançylygyna netijeli ulanýan owagyjylyk teňkalaryny senledi. Olaryň gatarynda dünýä belli klass we John Deere kompaniýalarynyň bir näçe görnüşli teňkalary bar. Döwlet başdanymyz bir ýerde görkezilýän owagyjylyk teňkalaryny senlap, olaryň tapawutly aýry teňliklary bilen gyzyklandy. Hormatly prezidentimiz sürüm geçirýän klass kysymly traktoryň içine minip, onu mehanizatorun öňürjiligi we amatlyk babatda üpçün edilen şertler, traktoryň öňürjilik kuwatlyklary bilen tanışdy. Döwlet başdanymyz ýurdumyzyň Owetanagy toplumynyň maddi enzamlyň binýadynyň ýetigderli berkitilmegi, dünýäniň öňdewarjy öňüm öňürjileriniň kuwatly teňkalarynyň satyn almagy, budaga täzil usullaryň ornaşdyrylmagy babatda döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde ýetigderli alada ediljekdigini aýtdy. Şeýlekem teňkalary netijeli we dol güýjüne peýdalanmak babatda degişli ýolbaşlara bir näçe anyk görkezmeler berdi. Mehriban arkadagymyz halkymyzyň taryhynyň dowamynda toprak, ekrançylyk, çarwaçylyk hem-de zähmetiň nesil terbiýesine eýleýän orny barada köp sanly nakyllary, pekimleri, paýgasly jümleleri döredendiklerini aýdyp, olardan misallar getirdi. Yer güýz sürdi. Ýerde güýz sürmeseň onu ýüz sürdi. Yeriň köpü hor eder, malyň köpü bolsa baý eder. Suw verdir diye, suw çoğalsa vergerdir diye. Suw hasylyň enesidir diye. Suwly yer gülli, suwsuz yer bolsa yelli. Hasyly bitirýänem suw, yitirýänem suw. Ýaňmyr bilen yer göwer, alkış bilen baýlyň enesi. Yer atasy zähmet. Daýhandan bereket, yerden bolsa bereket. Ýereken harmanalar, giýjeken bolsa arman. Yer görki, galla, adam görki bolsa elle. Suw
hatılın enesi. Yorunca vardaydığımızda ekselim doyurarın, söksögem doyurarın ya. Otu köpün malım yok. Diyor malını. Dünya malına dengeli. Şunun bilen baglanykda Mehriban arkadagymyz ata-babalarymyzyň döreden şu pekimlerinden uğralyp, ýurdumyzyň habar berişleriniň ýol başlaryna bereket öndürýän daýhanlarymyzyň, mehanizatorlaryň, sürüjüleriň çekýän asyrly zähmetlerini köprek wasp etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz bir ýerde gurnalan fergi bilen tanışdy. Onu gowaça we buğday ekinleriniň tohumlarynyň dürli görnüşleri, şeýle hem täze hasalyň uğundan taýýarlanan çörek we çörek önümleri görkezildi. Hormat prezidentimiz bir ýerde şu ýylyň buğday hasalynyň taýýarlanan uğuny syrlap, onuň hili we ýokumluk derejesi bilen gyzyklandy. Daýhanlaryň ahlasy bilen ýetişdirilýän önümler, aýratynda galla özüniň ýokary hililigi, ýokumlylygy, ekologiýa taýdan aratsalygy bilen tapawutlanýar. Munyň özi çoğlu güneşiň astynda türkmen topragyna bitýän önümleriň ähli görkezler wagtda ýokary halkary ünlülerine laýyk gelýänini aňladýar. Bu görnüşler ýurdumyzda bereket bolşulygyň döredilýänini äşgär edýär. Soňra Mehriban arkadagymyz kärenisi daýhana kesfinden kemal tapmagy arzu edip, oňa sowgatlaryny gowşurdy. Şanlykla ömrüňizi alyp barýan mudam ara başladym. Soňra hormat prezidentimiz zähmetseýär kambaýynça üstünlikleri arzu edip, sowgatlaryny gowşurdy. Sowgatlar üçin sag bolun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ähli tutýan işleň rewajatyn arkada biz bäri geldiňiz, begendirdiňiz, ýatdan çykmajak pursat boldy. Saňa köp sag bol taňy arkadan, ýa arkadan başyň dik bolsun, janyň sag bolsun, sag bolun arkadan. Hormat prezidentimiz olara alyp barýan asyrly işlerine üstünlikleri arzu edip, özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Bir ýerde gyz gelinleriň topary gazanlara tarıp, toy bayramlaryň ýaraşyga taplanýan dürli tagamlar taýýarladylar. Mehriban arkadagymyz gelin gyzlar bilen bolan gürrüňdeşikde olaryň alyp barýan işleri, okuwlary, taýlap bolan hünärler bilen gyzyklandy. Muallim dinanlar we talip gyzlar boş wagtlary ekrançyk meýdanlaryna işleýän daýhanlaryň, mehanizatorlaryň armasyny ýetirmek üçin bir ýere gelýänliklerini, olara kömekleşýänliklerini, şeýle hem medeni köpçülikliň çäreleri gurýanlyklaryny habar berdiler. Sağ adamynyň bereket eline düşmegi bizi şeýle begendirýär, buýsandyrýar Mehriban arkadagymyz. Biz hem şu gün bereket etrawynyň zähmetseýär işgärleri bilen gallaç daýhanlarymyzyň arasynda geldik. Mehriban arkadagymyz biz ene mamalarymyzdan gelýän çapady, çelpek, pişme ýaly milli tagamlarymyzy bişirip gallaç daýhanlarymyza hödür kerem edýäris. Mehriban hem gahrman arkadagymyz bizi şeýle eşretli, ajaýyp zamanada ýaşadýarlygyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar Mehriban arkadagymyz. Mektep mugallimleri hemde Balkan vilayet mugallimçilik orta hünär mektebiniň talipleri agzy berlikde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni arsygal bereketi wasp edýän joşuny goşulary ýerine ýetirdiler. Hoşa wazly gadallar Mehriban arkadagymyzyň ýol başlygyna bitirilýän beýik işleriň daýhan zähmetinden kemal bolýan bereket bolşulygynyň hemde hormaty prezidentimiziň tagallasy bilen binýat bolýan bagtyar durmuşyň wasp bolup ýanglandy. Hakatlama kaynar qadanna, çalsadıny sadanna, arkadagım toy tutyar, ak buğdayım yanına, arkadagım toy tutyar, ak buğdayım yanına, sağ ol arkadag, nece aysak aside, sağ ol Tanrı yalkasın, ediz arkadag side, sağ ol Tanrı yalkasın, ediz arkadag side, şöhret bolsun, şan bolsun, ediz arkadag side, şöhret bolsun, şan bolsun, ediz arkadag side. Diňe gowanýan, buýsanýan, şunýalar däpde sulary dowam edýän. Bir oňa ýetirazat ýok da, oň üçin töweleme. Mehriban arkadagymyz gelin gyzlara minnetdarlyk bildirip, halkymyzyň döreden milli gymmatlyklarynyň oňyň ýerelgeleriniň dowamata atarylmagy, nesil terbiýesiniň döwrewap derejede kämilleşdirilmegi bilen bagly bolan wezipelerde gelin gyzlara mühim ornuň degişdirdigini belledi.
Dinanlaryň ahlasy tagallasy netijesinde nusgulyk il hünärleri üstürilýär. Munyň özi nusgulyk görülgeleriň nesilden nesile geçirilip barha kämilleşýänini anladýar. Hormat prezidentimiz alyp barýan asylly işler üçin gelin gyýlara minnetdarlyk nişany hökümine olara şahsyr paýlaryny gowşurdy. Soňra mehriban arkadagymyz körpe köçekli düýän ýanyna bardy. Milli liderimiz düýe malyny, dünýe malyny deňen ata-babalarymyzyň gadymy döwürlerden bäri düýe süýdüni, onuň taýýarlanýan çaly hemde agarany, ýokumly hemde ähmiýetli iýmit hökümine gasaplanyny aýtdy. Bellenşýäli düýe malynyň süýdü we ýüňi dermanlyk häsiýetine eýdir. Çeýlikem bu ýerde mehriban arkadagymyz düýe hemde onuň häsiýetli aýratynlyklary, düýäniň halkymyzyň durmuş tejribesinde eýilýän orny bilen baglanyşykly bir näçe wakalary gurrun berdi. Bu ýerde tagam taýýarlayan denan döwlet başlarymyza täze hatyryň unundan taýýarlanan külçäni ködüretdi. Hormat prezidentimiz halkymyzyň tagam taýýarlamakda, dürli görnüşli çörek önümlerini taýýarlamakda nusgulyk ýolunyň bardygyny aýdyp, külçäniň ýokumy, onuň uzak möhletliğin saklanmak häsiýeti barada gurrun berdi. Şeýlekem külçe uzak wagtlyk sapara gidilen mahalyna zerur hasaplanýan azyk hökümine ähmiýetliligini, durmuş tejribesiniň suwut edildigini aýdyp, hormatly prezidentimiz şäherä gatnaşçylaryň külçeden dağıtmaklaryny teklip etdi. Hormatly prezidentimiz asylly işi ýerine getirýän gelin gyýlara özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Benim mamulamy gyýlar eňe ber, oglanjy da fiil ber diýipdirler. Şo desturlar dowam etsek, gelecekde dowam bolsa gowda. Gidenine, diýänen, ýanyna oraga başladyk. Ne bu da bolsa biziň bir mukaddes tamdyrmaz, çöreğimiz. Hemme adam maňarynda zähmet ýatýarda. Rahmet. Köp sag bolun edýän işiňizde. Sag bolun. Janyňyz sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, işiňiz rawat bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerden Bereket Trawynyň Nurly Meýdan Daýhan hojalygynyň ekrançyk ýerleriniň we öňümçük diskalarynyň ýerleşýän ýerine tarap urdy. Nurly Meýdan Daýhan hojalygynyň çäginde mehriban arkadagymyzy hojalygyň ýol başçy Täsmirat Wakyf mehirli garşylady. Hormatly prezidentimiz Daýhan hojalygynyň ýol başçy bilen gürrüňdeş bolup, onuň alyp barýan işleri, maşgala ýagdaýy, hojalygyň öndürýän önümleri hemde onuň öňümçük diskalarynyň enjanlaşdyryşy bilen gyzyklandy. Hojalygyň ýol başçynyň belleşýäli 2013-nji ýylda döredilen Daýhan hojalygynyň umumy eýilýän meýdany 390 hektar bolup, onuň 343,7 hektaryna o timlik ekinler ekilýär. Öňümçük diskalarynyň ýerleşýän ýeriniň meýdany 50 hektara golay. Işe netijeli işlemek, önümün dürli görnüşlerini öndürmek, ýokary öndürjükli tehnologiýalaryň güýjünden netijeli peýdalanmak ornuna döwlet tarapyndan derýär şertleriň üçin edilýäni üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýtdy. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň telekeçileriniň ähli gurlarda işeňirlik görkezýänliklerini kanagatlanmak bilen belläp, olaryň öňüjükli ähmetiniň üçin edilmegi ornuna döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde uly alada ediljekdigini aýtdy. Telekeçi Daýhan hojalygyna alınıp barýan işler barada hormatly prezidentimize gurrun berdi. Biziň hojalygymyzda häzir maldarçylyk toplum bar. Ýylaçxanamyzda hormatly arkadaşlarym, biz onu soňam şu ýerde Daýhan hojalygymyzda öz mallaryny idetmekde Mekkedir soýa ştatary ekip östürip ýetişýär hormatly arkadaşlarym. Bägülleri öndürmekde ýylaçxanamyz bar. Watanymyzy bir toýly ýurdumyzy güller bilen üçin edýär. İçerki bazarlarymyzy hormatly arkadaşlarym. Wakyf häzirki döwürde netijeli işlemek üçin derul bolan mümkinçilikleriň döredilýänini aýdyp, hojalykda ýerine ýetirilýän işleriň gerimli giňeltmegi, dowurlaryň we garamallaryň sanyny artdyrmagy göz tutilýänini aýdyp, hojalygyň bir o timlik binýadynyň döredilýänini belledi. Häzirki döwürde hojalygyň Mekkeje önekilen meýdanynyň göçeri 50 hektar, 50 hektara bolan ýerde ýurunja ösürilip ýetiştirilýär. Soýa ekilen ýeriň meýdany bolsa 24 hektar. Şeýlekem hojalygyň buğdoy, arpa we beýleki ekinler üçin ýetlenilen 220 hektardan orak sürümli ýeri bar. Şeýlikde bir o timlik binýadyň döredilmegi, mallaryň sanyny köpertmäge, olardan alynýan önümleriň göçerini artdyrmaga iň mümkinçilik açýar. Geljekde bu ýerde mallardan alynýan önümleri gaýtadan işlemek gözdüňde tutilýär. Şu maksat bilen hojalygyň çägine dünýäniň kämil enjamlaryny üçin edilen önümçük toplumyny gurmak meýilleşdirilýär. Nurly Meýdan Daýhan hojalygyna öndürilýän önümleriň ýokumlylyk we ekologiýa derejesine möhüm ähmiýet berilýär.
Döwlet başlanmada ekinleri ösürüp yetiştirmekde bolşýaly. Öňümleri gaýtadan işlemekde olaryň ýokary hil derejesine we ekologiýa ýagdaýyna üns berilmeligini belläp, burada häzirki zaman almanyň gazananlaryny, täsir tehnologiýalary, dünýäniň bütün tejribesini öňümçüge ornaşdyrmak işleriniň wajypdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda telekeçi düzümleriň halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmekleri, olaryň bütün dünýä tejribesini öýleşdirmekleri üçin zerur mümkinçilikleri üpçün etmek babatda degişli ýol başlara taşyklar berdi. Munyň özi täsir usullary ornaşdyrmakda, ýönüm öndürmegiň, huzursanyna suwarşyň kämil usullaryny giňden peýdalanmakda ähmiýetlidigini belledi. Hormatly prezidentimiz suwarşyň damjylaryň usulynyň suwy taşytlamakda bolşýaly, ýeriň araslygyny üpçün etmekde, ekologiýa babatda beýikligini bellep, bu işleriň ösürilmeligini aýtdy. Telekeçiniň belleşýäli daýhan hoşlugyny ýyllyk kuwaty 8000 tonna barabar toğ etini öndürýän bölüm bolup, häzirki döwürde bu ýerde 5000 tonna guş eti öndürilýär we 12 milyon jüýje çykarmagan ýetlerinden inkubator, şeýlekem ýylyň dowamyna 16 milyon ýumurtga öndürýän guş toplumy hereket edýär. Şeýlekem bir ýerde ýylda 100 tonna et öndürýän mallarçylyk toplumy, şeýlekem her ýylda 500 000 diýip bägül ösürüp ýetişdirýän ýyladyşkana bar. Bir ýerde ösürüp ýetişdirilýän güller toý bayramlarymyzyň bedegi, sowatlyk öňler bolmak bilen çäklenmän, şäherlerimiziň ýollarynyň ornuny, teýgäklerini we beýleki ýerlerde gaýtarylmajak güzellik bolup nur saçýar. Hojalygyň gülçülük toplumuna geçiştirilýän güller dogry alma esasda aýratynlykda öwrenilip, iýdegi işleri her bir görnüşiň tebigy aýratynlyklaryna görä agrotehnikanyň taraplaryna laýyklykda ýola goýulýar. Bu babatda bütün ýurtlaryň tejribeleri netijeli peýdalanýar. Şol bir wagtyň özünde seçkiçilik işlerim geçirilip, yerli şertlere uygunlaşan oğudan we täsin gülleri döretmekligi hem ösürüp yetiştirmekligi aýratyn ähmiýet berilýär. Sonra Türkmen toprağında ösürilip yetiştirilýän büyük bakça we mewe önümleriniň sergisi ýaýbangandyrly. Onda daýhan ihlasy bilen yetiştirilýän ýokary hilli, ýokumlyk babatda ýokary halkary görkezlerini dogry alaýyk gelýän önümleriň köp görnüşleri görkezildi. Soňky ýyllarda Mehriban arkadagymyzyň ýadygy tagallasy netijesinde ýurdumyzyň owasynagy toplumy ösüşiň täze derejesine çykdy. Bu dokda täsir tehnologiýalaryň ýöňdebaş tejribäniň ulanmagy netijesinde daşy ýurtlardan getirilýän öňleriň orny tutýan öňümçük kuwatlyklary artdyrylýar. Şeýlelikde owa hojalygynyň eksport mümkinçilikleri hem de onuň düşegintligi ýokalanýar. Bu ulgama telekeçiligiň giňden çekilmegi netijesinde öndürilýän öňümleriň görnüşleri artdyrylýar. Ýurdumyzyň toprak kuwa şertlerine uygunlaşan ekrançyň dürli görnüşleriniň ösürilip yetiştirilmegi, täze dähmet usullarynyň öňümçüge ornaşdyrylmagy, ýylyň ähli pasyna öňüm bolşagynyň üçinçiligi bilen bir katarda kämil öňümçük toplumlarynyň täze iş orunlarynyň kemale gelmegini şertlendirýär. Bir ýerde Nurly Meýdan daýhan hoşlugynyň ýol başdy, ähli telekeçileriň adyndan Mehriban arkadagymda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Hormatly arkadaşım, janyňyz sag bolsun. Hormatly arkadaşlar, sizin telekeçileri edýän gaýta tagallaňyz bir ýurdumyzda ösdürmekde bir begenýet hormatly arkadaşlar. Sizin alyp barýan fiýasatdaňyzda bir telekeçileri ösdürmekde uly işler edýän hormatly arkadaşlar. Sizin şu parasaty ýoluňyz bilen ýaşaýar hormatly arkadaşlar. Siz bize şu saatları görkezip şeýdi gurnamany öwretip berýärligiňiz üçin size hormatly arkadaşlar, janyňyz sag bolsun. Halkymyza giýje günni hormatly arkadaşlar size hyzmat eder. Hormatly prezidentime telekeçe minnetdarlyk bildirip, özüniň sowgatlaryny goşurdy. Hem de ýurdumyzyň güllebesme uğruna alyp barýan asyrly işini mundan beýlekde üstünlikleri arzu etdi. Ol işedýän oňa, ýarymyzy asuda awadan bagtyar durmuşda ýaşamak. Bizim şu aňardan gelýän ata-babaň bize goýan o ýoly barda. Agdybylyk, zähmet. Şoň üçin saňa maşgalaňa üstünlük arzu edýär. Sag bol. Hormatly prezidentimiz owa hojalygyny alma esasy ösdürmek, alma barlygy institutlarynyň işini kämilleşdirmek, hukukyň ähli düzümlerini ýerine ýetirilýän işleri döwrüň tarapyna laýyk derejede üýtgedip gurmak babatda degişli ýol başlara bir näçe görkezmeler berdi. Şeýlekem döwlet başlanmada halal dähmetden döwlet tapýan, ýurdumyzda öňüm bolşagynyň üpçün edilmegine nasyp goşun koşýan adamlaryň edýän işleriniň wasfynyň ýetirilmegine jogapkärlik çemleşmek, hem de bu işleriň ýetiderlik häsiýete eýe bolmak babatda degişli tawşyklar berdi.
Munun özi özüşleriň biletliklerine anamly gadam urýan ýurdumyzyň gadanýan üstünlikleriniň beýan edilmegine wajypdyr. Çünki biziň ýurdumyz ähli urlar boýunça beýik geljegi nazarlaýar diýip bellemek bilen hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Ýa-da sapar minnetdarlyk bildirýär. Maşgalaňa, awadançylyk, özüňe de öňe diňe, öňe arzu edýän. Soňra mehriban arkadagymyz hemmelere üstünlikleri arzu edip bir yerden uğrady. Daşoğlu welatynyň häkimligine hoşalyk maslagy geçirildi. Oňa welat etrap şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, mejlisiň deputatlary, ýaşul neslin we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, mährim eniler, welat derejesindäki edary karhanlaryň ýolbaşçylary, talip ýaşlar we beýlik adamlar gatnaşdylar. Maslahatda hormatly prezidentimiň welaty amala aşyran iş taparynyň ähmiýeti dogrusyny tüýsürekden gurrun edildi. Mehriban arkadamyz ýurdumynyň welayatlaryny durmuş ykdysadydan ösürmekligi aýratyn ünsberýär. Milli liderimiň bu urda amala aşyrýan äger türlü işleri özüniň ajaýyp meňwelerini berýär. Hormatly prezidentimiň daşady welaýatyna bolan iş taparda welaýatyň ähli ýaşaýjylaryna durly ulgamlarda dähme çeken bagtyar raýatlaryna ýetilmeýän wunş buýsanç döretdi. Ony welaýat häkimligine geçirilen hoşalyk maslahatyny da aýdyn görmek boldy. Maslahatçylar öz çykyşlaryna gahrman akadamyda bolan hoşalyklaryny tüýsürekden beýan etdiler. Döwlet adam şunlar diýen ýörülgän öňe sürýän gahrman akadamyz ýurdumyň sebitlerini durmuş ykdysadydan ösürmäge aýratyn ünsberýär. Esasanam o hoşalyk puwdagyny ösürmek kärençilere ähli şertleri döredip bermek. Bugun künde döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urlýar. Hoşalyk maslahatyna çykşeden gallaçy kärençiler milli liderimiň Niýaz Fadynaky etrawyň Bostan Daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryna gelip kärençiniň ýetişdiren hasaly daýhanlar üçin döredilen şertler bilen gyzyklananyny buýsançlan bellediler. Kärençiler ýer-ýerler üçin irginsiz aladalar edýän döwlet başlarymyň tawsirlan hasyl üçin hasaplaşyň geçilşi, buğdaýdan boşan meýdanlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän işler, samany ýygnamagyň bähwitli taraplar bilen gyzyklanmagyny hassa buýsanç duýgular bilen beýan etdiler. Arkada prezidentimiň kuwatly däne orja kombaýnamyny we kuwatly tehnikany herekete girdip, buğdaý ormagy ähli kärençileriň mehanizatorlaryň başyna göýge getirdi. Hormatly prezidentimiň welaýatyň Niýaz Fadynaky etrawynyň şäherinde ýerleşýän Altyntuğ Husus Karhanasynyň ýyladyşgany toplumuna gelip, oň öýrümçilik işi bilen gyzyklanmagy, raýatlarymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagy gönükdirilýän aladalaryň hassa dawralanýan ona suwd etdi. Bu ýerde arkada prezidentimizde ýüzlenme kabul edilip, maslahatçylar gahrman akadamynyň adyna tüýsürekden çykýan alkyş we hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrligine degişli bolan sowda toplumlarynyň açylyş dawarlary ýokary ruh bilen etdi. Açylyş dawarlary köp sany mehmanlar, şol sany hormatly ýaşlar we ýurdumyzyň Dokma Senaty puwdagynyň işgärleri gatnaşdylar. Açylyş dawarlary köp sany mehmanlar, şol sany hormatly ýaşlar we ýurdumyzyň Dokma Senaty puwdagynyň işgärleri gatnaşdylar. Dawarada çykyş edenler ýurdumyzyň dokma puwdagynyň düýpli ösürilmegine berýän himayet turgolluglar üçin mehriban arkadamyza alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde aýdymdyr saallary da ul orun berili. Olarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni mehriban arkadamyzyň ýolbaşçylygyny ýetilen belen sepkitleriň, gadanlýan ägirduly işleriň Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň wasfy berentden ýetirildi. Yürütülüştürülen täze dukanlarda Türkmenistan öňürlýän ekologiýa taýdan arasy we ýokary hilli, içeri we daşarky bazarlarda ul istege eýe bolan dokma önümleriniň durly görnüşleri aljylara hödürlenýär. Dukanlarda soňky döwürde giň meşgullygy eýe bolan milli sowda nişanly haritler satyn almak mümkindir. Olaryň hataryny Göktepe'niň dokma toplumynyň gala, Aşgabatyň dokma toplumynyň gowy, Türkmenmaşy jins toplumynyň bedew harit nişanly önümleri, Marinyň ýeňiş kärhanasynyň önümleri, Aşgabatyň Ponbarhyt matasyny öňürýän kärhanasynyň beýleki önümleri bar. Ministrler kabinetiniň ýakyna geçirilen mejlisinde habar berilýär. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen tutuş ýurdumyz boýunça ýakyn wagtlarda şunyň ýaly sowda toplumlary açylar. Ýurdumyň dizaynerlary öz işlerini ilkinji nowatda ýylatyň mövsümlerini isleýlerini nazarda tutup, dünýä meýillerine laýyklykda libaslaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlaýarlar. Bu önümçilik hudurlaýarlar. Erkekler we zinanlar üçin tomuz mövsümine niýetlenen igneşikler. Şerde her bir ýokary okuw mektebiniň aýratynlykları hatawanyp, hemde milli bedeglerin görnüşleri peýdalanyp, talepler üçin öňürlýän sport libaslary ul isleýe bolar. Dukanlarda sowdan dogry guramak üçin ähli şertleriň dördilenligi buýsançly ýagdaýdyr. Giň we ýagty sowda otoglarynyň bedegi, eginiş gelip görülýän otoglarda aljylar üçin aňyrbaş amatly şertler gözüňde tutulupdyr.
Dokma senat ödünün ägir duly serişçiler mümkinçiligi esasyny milli ykdysadiyetimiň gaýtadan işleýän pudugynyň okuluny ötüşiniň mysalyny urly. Häzir kuwatda milli liderimiň görkezmelerini laýyklykda bu ulgamda pudokda bar bolan kuwatlyklary doly peýdalanmak boýunça wezipleri üstünlükli çözmek, daşyndan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň öňdürüşini artdyrmak, täze ýokary teknologiýaly toplumlary kemale getirmek, yerli çiğmar serişçiler netijeli peýdalanmak esasyny durly görnüşli we bätiş ukyply önümleriň önümçiligi boýunça kärhanlary döretmek maksady bilen izgiderli işler geçirilýän. Bu ulgamyň önümçilik binýadynyň izgiderli döwri waplaşdyrylmagy hemde gaýtadan enjamlaşdyrylmagy netijesinde soňky ýyllarda halkara hil ülümlerini we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän taýýar önümleriň görnüşleri izgiderli artdyrylýan. Şonuň netijesinde de olar daşyndan getirilýän önümleriň ýerini münasip tutýarlar. Bu wakada munyň aýdyň suwtnamasy boldy. İşin häsiýet giňerim däwirlendirilýän sport bätişiklerine aýdyň görnýär. Ýaşlaryň ýygyderli häsiýeti bu ugurdaky üstünlikleriň ýokarlygyny örkedýär. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Bilim Ministrlikleriniň Türkmenistan Ýaşlar Beden Terbiýe Sport Guramasynyň bilelikde öwrenmeklaryna ýurdumynyň ähli künjeginde giňerimde ýaýwanlanyrylýan sport bätişikleri ýokary okunatlyga wetlenýär. Olara durly ýaşdaky türgenler işçiň gatnaşýarlar. Halkyň awadançylygy oňdurmuş derejesini ýygyderli ýokarlanyrmak, beden we ruhda adam sagdyn, berk bedenini aň paýkatdan üsen ýaş netli kemale getirmek barada galada Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Mehriman akademiyeden başlangıcı bilen köpçülüklerin beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdandyrylmış ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taýlime urly. Arkada prezidentimiz sagdandyrylmış ýörelgesiniň tarapdary we wagtysy bolmak bilen bu wagtda ýyllaşmada görelli bolup, hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe hemde sport bilen ýygyderli meşgullanmagy ruhlanyrýar. Halkara insan-perwer ilimleri we Ösüş Uniwersitetine giňerimde ýaýwanlanyrlan sport bätişikleri ýokary okunatlyga wetlenýär. Olarda talipler özleriniň goýupdyr başlandyklaryny görkezmäge doly mümkinçilik aldylar. Ýokary guramaçylyk her bir ýaşda aýdyň görnýär. Taliplerin arasında şeýle ýaşlaryň ýygyderli geçirmegi, olaň sagdyn, berk beden bolmaklaryny üpçün edýär. Hormatly anlarny ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyzda Aşgabatda 17-nji iýuny saat 20-den 18-nji iýuny saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty ulugyny berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyna asken bulutly hawa bolup günortugün nordan 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Hawa gecesine 20-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy. Genarky taraplaryna bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna asken bulutly hawa bolup günordan 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gecesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup Demirabad günordan 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gecesine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna az bulutly hawa bolup Demirabad günordan 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gecesine 19-24 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyna asken bulutly hawa bolup Demirabad günordan 8-13 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gecesine 17-22 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda asken bulutly hawa bolup günordan 10-12 metr ýetýän şemal üfer. Hawa gecesine 20-23 gradus maýl, gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 18-nde magnet hadisesiniň gowşok täsiri saklanmagy arşylýar.
Mehmanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretýär. Ýakly şoňa dönne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýyňlar.